Ma'lum bolşaly hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyz Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň başynda ýurdumyzda 2025-nji ýylda ýerine ýetirilen işleriň jemlerine başlanyp geçirilen mejlisinde 2026-njy ýylyň Garaşsyz Baýaky we tarap Türkmenistan Bedew Wagt Atmurady mekany diýilip yglan edilmegi münasibetli atçylyk we atly sport ugurlary boýunça çäreleriň maktatnamasyny tasdiklap, ýylyň dowamynda ýurdumyzda şeýle-de daşary döwletlerde geçiriljek çärelere o taýýarlyk görmegi we ýokary derejede geçirmegi tapşyrdy. Hemde bu ugurda taýýarlanan değişik resminama gol çekdi. Munyň özi açynatlyk we açylyk sport boýunça halkara çärelerine gatnaşmagy berilen Akpata hökmüne kabul edildi. Bugun Halkara Ahaltakaçylyk Assosiasiýasynyň agzalaryndan hemde Türkmen atlary döwlet birleşiginiň hünärmenlerinden awara topar hormatly prezidentimiň tapşyrygyna laýyklykda Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherine Günnogary Merjan ady bilen geçiriljek atly sport we gözellik bäýteşiklerine hemde Ahaltaka Bedewi halklaryň dostlugynyň nyşany atly massaga tatnşmak üçin ýola düşdiler. Ministrler Kabinetiniň ýakynda geçen mejlisinde hormatly prezidentimiz şu ýylyň 9-njy 10-njy maýyna Daşkent şäherine Günnogary Merjan atly halkara çäretiniň geçirilmeginiň we bu bäýteşiklere ýurdumynyň Ahaltaka atlarynyň gatnaşdyrylmagynyň bekişli bedeglerimiziň şan şöhratyny hassa bilendi göterjekdigini anlam bildirdi. Bellen şäli Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherine 9-njy 10-njy maý aralygynda Günnogary Merjan ady bilen atly sport we gözellik bäýteşikleri geçirilýär. Hemde Ahaltaka Bedewi halklaryň dostlugynyň nyşany atly massagat bolar. Munyň özi Tewitiň şäherlerine Ahaltaka Bedewler bilen baglanyşly meselelere aýratyn ähmet berilýäniň aýdyň nyşanydyr. Munyň özi Garaşsyz Baýaky we tarap Türkmenistan Bedew Wagt Atmurady mekany ýyly bilen bagly daşary ýurtlarda da bir näçe halkara çäreleriň geçirilýäni, oňa ýurdumynyň atşynatlarynyň we Ahaltaka Bedewleriň gatnaşmaklary üçin döwlet derejesinde ähli zerur şertlaryň döredilýäniň nowatdaky beýany urly. Ýurdumynyň Halkara Ahaltakaçylyk Assosiasiýasynyň agzalarynyň we Türkmen atlary döwlet birleşiginiň hünärmenleriniň hemde halkara çärelerine gatnaşjak bedewleriň ýoly Arkadaş şäheriniň baş bedegine urulan Akan binasynyň daşyndan geçýän halkalaryň ýoluň şäherinden badalgaly. Olar Akan şa ýolunyň ugry bilen ýoluny dowam edip Ahaltaka bedewleriniň watan hasaplanýan kunjoň Täze şäheriň Baýdak meýdançasynyň çägininden geçip Göktepe şa ýoly bilen ýola düşdiler. Bu görnüşler ýurdumyzda halkymyzyň milli buýsanjyna urulan ajaýyp gymmatlyklaryň sarpatynyň belin tutulýanynyň we Ahaltaka Bedewleriniň dörli derejedäki bäýteşiklere işen gatnaşmaklary ugruna döwlet derejesinde ähmet berilýäniň aýdyň beýany urly. Mehriban vatanymyzda her ýylyň aprel aýyna Türkmen Bedewiniň milli bayramyny geçirmek we onuň şäherlerine halkara derejeli massaгаtlary Ahaltaka Bedewleriniň gözellik bäýteşigini hemde bayramçylyk çapyşyklaryny guramak asly däwe urly. Munyň özi Ahaltaka Bedewleriniň asyl mekanyny ganatly bedewlere döwlet derejesinde gadyr goýulýanyny has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Türkmen bedewleriniň goňşy ýurtda geçirilýän halkara bäýteşiklerine gatnaşdyrylmagy ugruna edilýän tagallalar Garaşsyz Baýaky we tarap Türkmenistan Bedew Wagt Atmurady mekanynyň taryhy ähmeti bolan wakalaryň many mazmun taýdan baýlaşmagyny üpçün etmek bilen bir hatarda Türkmen özbek gatnaşyklarynyň ähli ugurlary boýunça öýtürilýäniň nowatdaky beýanydyr. Ýokary derejede geçirilýän duguşlyklaryň we getbeşikleriň jemleri boýunça gadamlanýan alalaşyklaryň netijesinde Türkmen özbek gatnaşyklary ösüşiň täze derejesine çykýar. Geçen ýylyň noýabr aýynda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň we Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň gatnaşmagyna Türkmen özbek Serhet Ýaka zowlagyny Sowda Amerikanyň açylmagy hyzmatdaşlygyň işiň ösürilýäniň alamatlanyrdy. Munyň özi taryhyň dowamyna goňşulykda ýaşap gelýän Türkmen hemde özbek halklarynyň asalaryň jümmüşinden göz başalýan hoşnetli goňşulyk gatnaşyklarynyň häzirki döwrüň ruhuna gawap derejede ösürilýäniň we ýygyjam hyzmatdaşlygyň uzak geljegi nazarlanýanyň aýdyn tutnamasydyr. Bu Sowda Amerikanyň açylmagy bolsa, iki dogunly halkyň netijeli gatnaşyklary ösürmäge bolan haryklanmalaryny has tartyrdy. Ol halklaryň awadançylykly durmuşynyň taryhyna täze sahypany ýazan waka urly. Dogonluk ýurtda geçirilýän açynaty ulgam boýunça bu halkara çärelerine gatnaşmaga iwerilen çakylyk goňşy ýurtda Garaşsyz Baýaky we tarap Türkmenistana we ýurdumynyň açynatlaryna bildirilýän şuňur hormatynyň nyşan hökmüne kabul edildi. Biraz wagtdan Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýoluna düşen açynatlar hemde Ahaltaka Bedewleri alys ýoly kültürläge urdular.
Ýakynda arkadalyk ahmat erdarymyň gatnaşmagyna açylyp ulanmagy berilen täze ýoluň Mara Türkmenawat bölegi ýurdumyzda ulug logistika ulgamynyň härki döwrüň talabyna we ýokary halkara görkezijlerine laýyk derejede ösdürýäniň nowatdaky beýanydyr. Munyň özi mehriban matamydyň şäginden dostluk uzayan ýollaryň menzilleriniň artýanyny we bu ýollaryň dostlanyň gatnaşyklary işleňleşdirmekde mühim orny eýelýäniň görkezýär. Milli iqtisadiýetimiň kuwatlanmagyna ýurdumyzyň sağlaşykly ösüşinde we Türkmenistanyň halkara derejeli ulug uswaşar geçerligi sökmünäki ornunyň berkidilmeginde möhüm ähmiýeti bolan nurany ýollar halkymyň bagtyar durmuşynyň berkarar bolmagyny ýurdumyzda halkara gatnaşyklarynyň işleňleşdirilmegini üpşedýär. Bu bolsa ýurdumyzda arkadalyk ahmat erdarymyň parasaty başçylygyna ozak geljegi nazarlayan beýik maksatlaryň we ertuli taslamalaryň üstünlükli durmuşa geçirilýänini alamatlanýar. Halkara çärelerine ykjam taýýarlyk gören türkmen feýisleriniň we ahaltaka bedewleriniň sağlaşygyndan türkmen topragyna ösdürip etişdirilen ajaýyp atlaryň gazanjak ýeňişlerine uly önam bildirilýär. Tarihyň dowamynda ahaltaka bedewleri atçylyk sportunyň durly görnüşleri boýunça halkara giňişliginde ert uly ýeňişler gazanyp dünýä ýüzünde synmajak şöhraty awraya münasip bolýar. Härki döwürde ýurdumyň atçylyk sport toplumlaryna we döwrewap athanalarda, dörli podoklarda we hususiýetçilikde ösdürip etişdirilýän atlaryň görkezýän netijeleri halkymyň milli gymmatlyklaryna bolan bu ýysanjyny we gumanjyny artdyrýar. Bu bolsa ahaltaka bedewleriniň taryhyň dowamyna gazanan şöhratynyň dowamaty atanmagyna giň ýol açýar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyň asyrly başlangyçlary we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Erdarymyň taýsy tagallasy bilen milli buýsanjymyz bolan bekinçli bedewlerimiň adawry, belen sarpasy uly ösüşe eýe boldy. Ahaltaka bedewleri ähli döwürlerde milli gymmatlygymyz bolup geldi. Ýelden ýylnamlygy, owadanlygy we padarlygy bilen tapatlanýan bedewlerimiz halkymyň uçur ganaty bahasyny ýetip bolmajak milli gymmatlygydyr. Ahaltakatlary hemişe aýratyn buýsanç hemde alham şeşmet bolupdyr we şeýle bolmagyna da galýar. Göderlikde deňi taý bolmadyk bedewlerimize tutuş dünýä ýüzünde uly baha berilýär. Asalaryň dowamyna ata-babalarymyz ýennam ahaltaka bedewlerimizi ösdürip etişdirmegiň milli ýörelgesini daradypdyrlar we bu ýörelge şuňa çenli gelip ýetipdir. Her kwata bir däpler usat açynaslarymyz seyitlerimiz tarapyndan münasip dowam etdirilýär we baýlaşdyrylýar. Bolmasa türkmeniň açynasy seyitçilik sungaty şöhratly ýollar geçýär. Açylyk podanyň bolsa maddi enjamlaryň binýady pogtalanylýar. Mälim şäherle Gahrman Alkadamyň ahaltaka bedewi biziň bu ýysanjymyz we şöhratymyz ganatly bedewler we gadamy batly bedew atdy we pada we sapada atly kitaplaryna ýelden ýürük bedewler barada söhbet bu eserlerde halkymyň bu ýurda döwreden parasatly nakyllary, pekim paýhaslary, gymmatly maglumatlar beýan edilýär. Durly dillere terjime edilen bu eserler dünýä jemgyýetçiliginiň mirasyna öwrülip ahaltaka bedewlerine gyzyklanmanyň barha artmagyna möhüm ähmiýete eýe boldy. Manaka Knyazynyň Monte Carlo şäherine geçirilen 47-nji halkara sirk sungaty festivaliniň baş bayragyna şeýlede ençeme beýleki halkara ýarışlaryň bayraklaryna münasip bolan galkynyş topary milli sirk sungatymyzy dünýäde giňden tanatmaga uly goşunt goşmak bilen bir hatarda ýurdumyzda ýaýwanlanýan dawaralarda şany seneler münasibetli gurulýan medeni köpçülikleriň şäherlerde çykyş edip olaryň derejesini belende göterýärler. Özbegistan Respublikasyna Günnogorun merjen adyryň eselýän halkara şäherlerine gatnaşan ahaltaka bedewleriniň beýik ýeňişlere münasip bolmak ugruna edilýän arzuwlar hasyl bolsun. Ýollaryňyz, gadamlaryňyz we işiňiz rowaş bolsun. Hormatly açynaslar, bekinçli bedewlerimiziň diýdi kuwatly, aljak baýraklary dowamly bolsun.